Yani berde 5G var eken. 5G. Ne berde bu tutar. Esselamu aleyküm. İnne kovuk tutyanlar. Sesim var ya mı kovuk eleyem inni? Yine şeyle fırsat kuvvetçe kanalı geçecek şutaydan. Türkmenistan vatandaşları şutaydı. Bayram hali. Hani inni var ya maytes ya da ulyam henidem. Yadın hani sesim var ya vatandaşlar. Yani beyler yaklaştım molun don yani kendine berde 5G işliye. Berde kovdurla. Kov var yandır. Bugün приятно havada. Hava приятный. Ağaçlara minne yaşıl bürünüp başladı. Ana karşı taraf. Görüşün diyali. Şundan bir ay olmamış o çiğ korkatı yıl sokayları. Tek yine bir aydan zaten hakan meter. Yap yaşıl olur değerleri. Birazcık Avrupa var arada, Gallanca var arada gururun varayın vatandaşlar. Şu ayının kovuyan taraflarım, görün zatlarımı sizinle paylaşayım. Berde distrikçilina yani eklenç kaygısı yok. Değerinin halkında da şu ayık göçüp gelen adamlarda da. Göçüp gelen hem katıken her milletten var. Suriyeliden var, Iraklıdan var, Türkmen var, Türkmenem var. Orta Asya devletlerinden var, Ovanstan var. Var da var. Ve millet paralık istiyorsa en az devletlerin biri. Galantılan halkı gülörüz, malayım. Yine bizim özümüzde de daha şu yoktur diyecek olan Türkmenlerimizde de bir daşar yurtlu gelse bize sığınma verip misal için Mar velayetinde ya da Aşkabat'ta ya da Balkan'da yaşayacak değilse biz şunu ne derece sığdırırız aramıza ve gelecekte de şuna vatandaşlık verilse ve bunların içinde de gelip Gallan sevgili edinip öğlenip yaşayanlarım var. Yani bunlar şolar yalak misafirperver daray opşu halkı olar yali var elbette bularda da var. Bularda da koza var içinde bir nem olsa olsun sığdırmacak etmeyecek belli bir grup var. Olar yana bir 10% diyeyinler 10% halkında var son yalı. Yani bu yıl yine Irkçı partiya birinci yere aldı saylovlarda Gallanca'da. Wilders dip Geert Wilders dip biri. Onun almanın sebebi, onun birinci ol partiyada hükümet saylovlarında birinci olmanın sebebi kat köp sığınması geldi berik sonku dövrlerde ve ne biz bir vaatlar şehir cayına novata duruyorduk. Şehir cayına novata durup boş cay olsa beriliyadi değil mi şeyler mi? Şol inni şu taylarda heniden var şu düzgün. Yani bulun öz halkam sığınmacılarım şu caya novata duruyorlar. Yönü
öz halkyndan beter sığınmaçylara hasam öňörtü şo jaýlar çykýar. Öz halky 5 ýyl, 8 ýyl, 10 ýyl garaşyp jaý çykmaýanlar bar. Şo jaýa garaşyp ýatan olaryň çağalary bar da näme? Olaryň belli bir ýaşdan soň 18 ýaşdan soň aýratyn jaýa çykýarlar bular. Bularda şonu ýaly düzgün bar. 18 ýaşa ýetenden soň owly gyýda tagam durmuşa çykýar bar ýa, ýani näme diýerler? Ýani oğlun aýratyn jaýa çykýan eken we şolara da jaý berilýär 18 ýaşan we şolaryň içinde 5 ýyllap, 10 ýyllap garaşyp görenler bar ýöne sığınmaçylar 2 ýylla, 2,5 ýylla jaý alýarlar hökümet tarapyn. Ýani senin ýylleriň 1,5 euro berip töleýän jaýyna sen 300 euro berip ýaşaýan arenda. Sana berýärler diýende sen adyňa geçiren oklar kanyýaşyna ýöne. Şo jaýda sen ölüýünçe maşgalaň hemmeň ýaşaýa bilýän da. 50-60 götürüm hökümetiň jaýlary. Şu Gallanjadaky jaýlar 60 götürüm hökümetiň jaýlary eken hususy gaty az. Şo jaýlarym sığınmaçylara, onsoň ýanky öz maşgalasyndan 18 ýaşan yerli watandaşlaryna berilýär bolýan. Bularyny şoňa dawa edýärler yerli halk. Sığınmaçylardan ýaňa bize jaý berilen ok diýip. Şoň üçin Gallanjada şu geçen ýylky saýlawda rasist bir parça %45 götürüm ýaly bir ses aldy. Olum beýik ses. Özüm şok boldy daja olar ýaly ses alaryny öýdüp pikir eden okdy. Onun naşary ýol hereket düzgünleri misal üçin gaty gowy ýollary arasynda asfaltlary töwelme çukur ýene görmersiň. Hemme ýer arasynda hemme ýerde velosipedde gezme üçin ýerler bar. Hemme ýerde welik ýolu bar. Misal şu welik bilen näder men şu taýdan islesem 100 kilometr, 200 kilometr daja Ýewropaň o çetine de gidip bilýän. Men Şweçýada kam bir Eýranly gelipdi Şweçýa. Men idi Germaniýadan Şweçýa welikde geldim diýdi watandaşlar. Germaniýadan Şweçýa welikde geldim diýdi. Bilýäriň, Ýewropaň hemme ýerini welikde geçip bolýar watandaşlar. Şeýle bir düzgün goýupdyrlar. Onuň svetoforlary bar. Bulan svetoforlary maşin şu svetofory ýetip barýaka. Indi misal sen şu ýoldan barýan bolsaň, bu aptaldan gelýän maşin ýok bolsa, avtomat derrew ýaşyla geçýär watandaşlar. Avtomat usulla geçýär adam. Töweleme ýaman akylly. Yani svetoforda durup bir derek şu sekundyň dolmagyna garaşan ok. Gündüzleri elbette bolan ogul. Esasen hem akşam 6-dan soň, 7-den soň şon ýaly. Sen gelýän uruňda eger gaptalanam neme ýok bolsa, senki ýaşylýan. Misal üçin 2 gaptalanan maşin gelýän bolsa, haýsysy has öňörtü gelýän bolsa şoňky birinji ýaşylýan. Belekinki soňra ýa-ni sırada uýanýar. Ödem geç gidenden soň sırada ýapylýar da eýle kaçylýar. Hemme svetofor şeýle. Malades. Yani ne kelleli adamlar yurt dolandırsa nähil bolýar. A bizde bolýan köp berde çepe aylanjak bolsaň görgü. Ay 3 maşindan aňaryk ay geçdiň diýip bu taýda bir gaýyny oýýarlar. Kelle agry, walakida. Onuň adamlar şoň üçin 50-60 ýaşyna ýetmän ýüreginden tutup ölüp gidýär. Şoň üçin. Çünki kelle agry. Koklaşmaly. Sen sağırda geçtin diye, yok men sağırda geçtim diye, olayca yok sen gazalla geçtin diye. O men yazacak diye, gazalla geçtin diye, ana şu kelle ağrı. Şu urşup sevuşup görmeli, özün aynı bir iş bilen alada bilen bir yerik var ya, yöne şeyle ulawda aylanıp görün, yok ha. Onu da sen bar bilen ok, şu vaktinde, sağadında. Ya da cerime tölöt diyalar, bize atkal diyalar ki, opşu sen kellen ağırt diyalar, yüreğine ağırtdiyalar. O zaman 55-60 yaşına getdiýärem bolýan planaga ýok, aýtdyr we hey diýerler ondan. Şo zatlaryň netijesinde bolýar. Çünki şu taýlarda 50-60 ýaş demek orta ýaş hesaplanýar watandaşlar. 80-90 ýaşaýarlar Ýewropada. Howa arasynda teýwata ünsverýärler. O bidiýaly Marinyň parky bar. Marda Zelonyň öňünde öň park bardy.
yaşkak, gedilence diýdik şo taýlary. Her bayramçylykda gidiýdik, attraksiyon, dat, yıkıp atel goranoklar. 30 ýyllyk, 40 ýyllyk agaçlary yıkıp ýap-ýaşyl ýerik oturup gastinsa gurdular ha. Kime gerek o gastinsa sen mihman gelen o sen ýurduň. Sen ýurduň mihman gelen o. Sen turist vize beren o saňa mihmanhana näme gerek? Şo barın aýdyr mar mihmanhana. Gönü şäheriň orta arasyndan gurdular. Delionyň gapdalyna. Mar mihmanhanasy adam. Barın şoňa aýdyr. Häzir men blogger bolsam, men häzir kameram aljakda YouTuber bolsam, barjakdanym. Edil häzir şu gastinsada, şu mihmanhanada näçe mihmanyň bar diýip sorap, video çekip goýmak islerdim mara. Jurnalistika ruhsat berilse şonu ederdim men. Şonu näme üçin ederdim? Çünkü gurduňy da bir mihmanhana şäheriň orta arasyna. Ullokan territoriýa. O sen turist getiren o turiste vize veren o. Näme üçin beren ok? Çünkü olar gelip kamera alýarlar, soň YouTube'a goýýarlar. O öz aýbyny görkezmejek bolup halkyň bähwidine ziýany uradýarlar. Çünkü olar halkyň bähwide. Mary mihmanhanasy işläp pul gazanyp ol hökümete gaznasyna pul goşant goşýar. Aşy dip ziýan berýärler, olar watan dönük bolanok ýöne. Olar haýynan bolanok, he? Olar haýynan bolanok. Olar watanseýer, milli lider, gahrman olar. Ýöne haçan bir aýdamyzda şu zatlar bizi bolyn haýyn bolýar, he? Dönük bolýar. Şeýlem watandaşlar. Aeroport kurýan 2,5 milyard dolara ýakyn baha bilen boşdur. Onu öňkü aeroportdan bolýady, sen bujagaşy ýolawçy bilen. Ýolawçy kän bolansoň sen aeroportda ulsun salýaňa. Ýolawçy kän, samolyot gonýa, taçyn Türkiýede ýaşaýan köpüňiz. Bilýänsiňiz 2 minutdan bir samolyot gonýa, 2 minutdan. Bir ýere gonjak bolup durka ýa-ni aňarsyndan ýene biri ýyzyndan gelýär. Bam bizde şon ýalda? Ýok. Näme üçin onu ýaly 2,5 milyard derpden aeroport gurduň? Näme üçin mihmanhanalar gurduň? Awada mihmanhanasy näme üçin gurduň turist getirmejek bolsaň? Gaýtan budjetniklere zor bilen puçok satýarlar. Zor bilen barın alın gidin şo taýlar ikdip, zor bilen satýarlar. Gidesi gelmeýän de aýlygynyň tutup zat edip. Indi biz şu zatlar aýtsak, erbede adam bolýas. Dogrymy? Şu zatlar aýdanymyz üçin dönüp bolýas, watanyna ikilik eden adam bolýas, hyýanat eden adam bolýas, ha? Bizden erbede adam ýok, ha? Ol aslında bizim hakymyzda, bizim pulumyzda ziýany uğrayan zat. Mysal üçin şol boş gastinsa mihmanhana boş duran üçin şoňa girdeji gelen ok. Şoňa gelýän girdeji bizim hazynamyzda pul salgyt töleýärler. Gelen turistň olmanyna gider bazardan alışveriş eder. Taksam ise taksiň işi bolar. Restorana gidip nahar ise restorançyňam işi bolýar. Egneşik dükkanlarına gitseler, o taýdan egneşik alsalar, o taýdan olon işi bolýar. Olar begen ýa şuny gowsawda etdim diýip öýüne gidýär. Hemmesi bir-birine zanjyrly watandaşlar. Öňe şu zatlar aýtsak, ine şu taýlarda turist getirjek bolup pullu ine bize näme üçin Türkmenistan watandaşlaryna pasportymyzyň gymmaty ýok, bilýäňizmi watandaşlar? Bizim pasportymyzda olur bilýär, şu pasportu götüren adamlar ayak allygyna ya iş gözleýärler ya da sığınma tapşyrýarlar. Kime gerek o halk? Pul ýok, gelip men diýe dükanymdan zat alanok diýe, restoranymdan nahar ýenok diýe, taksam inenok diýe. Näme deýin men bu turist bu nämendi? Şoň üçin seniň pasportyň hümmeti ýok. Baran ýerinde senden viza soraýarlar. Merkezi Gazagystanyňa da, Özbegistanyňa da magidi bilen ok. Goňşy döwletiň laý bolmasa. Goňşy döwletiňe gidi bilen ok sen şo pasport bilen. Ýene de hörmetli erkedämiziň jan täwelsin, ömrü özek bolsun diýäňiz, ha? Şonu diýäňizmi? Hay. Hawa. 200'lü siz. Şonu diýän adamlar. 200'lü siz. Halkyňyza dönüňiz siz. Watan bilen halk ikisi bir zatdyr. Siz halka dönüklik edýäňiz. Watanam halksyz watan bolup bilmeýär. Siz şo zady bilýäňizem. Pikir edip görüň. Näme şu taýsy toprak. Näme şu taýsy toprak. Näme şu taýlary. Toprak.
Şu taýda hiç kim ýaşan okýany, pasta ýanada boş durýar. Watan diýip bolýam, şoňa watan diýip bolýam watandaşlar. Pikir edip görüň, ullukan territoriýa boş ýatyr. Hiç haçanam şu taýda hiç kim gelen ogum, eken ogum, biçen ogum, arasaçylyga eden og, hiç sadem eden og, şoňa watan diýip bolýamy. Serdar Berdimuhammedowyň özem aýdýar, watan niýe halky bilen watandyr diýip geplenlerini odan gepleýärler, dogry gepleýärler. Ýöne gepleýän zatlar bilen arkasyndaky edýän işleri bir-birine ters zatlar. Ýani onu size aýdan oklar. Onu ýene bir ýaly adamlar aýdýar. San aýmaljy adam aýdýar. Onuň gadry ýok siziň gözüňizde. Onuň hiç gadr hormaty ýok. Siz gaýtam şu adajy adamyň ýanyna durmaly siz. O halkyna dönüklük edip oturanyň ýanyna durmaly. Bilýäňizmi şu zatlara watandaşlar? Ha? Men sorasam şu wagt siziň meniň hemmemiziň pulumuzy soraýan, näme etdiň şu pulu diýen. Gazy satdyň diýen. Bindin satdyň, daşar ýurtlary eksport etdiň birgeden harytlary. Bir jaňsy bilen satyp oturýarsyň, milyon dollarlap jitki gaz satyp oturýarsyň Pakistana, Özbegistana, Awganistana. Hanoň pullary näme etdiň diýen. Olamaýan ha men niýe gastinsa urdum diýen. Bolýa-da bu gastinsan boş dura diýen meni. Onun sen girdeci getirmele, guron zadın girdeci getirme üçün gurulyandıra. Girdeci getirmeyecek adı etmersin ağına sen telekeçi olsan, biznes ediyen olsan, pulun kâni olsa, gidip biznes getirecek adı pul soğuyan mı ya da biznes getirmeyecek bolgusu diyor, donup durun burada da pul veriyen mi? Yani or muzeyi alıyor, donup durun da veriyen mi pulu vatandaşlar? Ne mi diyen? Aydın hani? Bol mu olsam şeyle değil mi? Yani pul getirecek daha da soğumalısın ha. Şonun neticesinde de iş yerler açılıyor. Şonun neticesinde de sizler daşar yurtlardan iş gözlemeli bolonzok. Öz yurdunuzda işlep, öz yurdunuza hizmet edýäňiz. Östürüňizde de öz yurdunuzu östürýäňiz. Başka bir döwletleri dälle. Indi şunu talep etmek adaty zatdyr ya kıyın zatmy ya da watan dönüklüğü zatmy şunu talep etmek. Yani şunu talep etsek watan dönüklüğü derejesinde adam bolýasmy? Döwletiň sırrını satdığımız bolýamy? Näçsan beter we näçsan tehnikasy we diýip belki düşmanlaryň öňüne kişi düşürjek iş bolýamy şo. Belki döwletler seniň aeroportuň bilen hem seniň gastinsan bilen hem işi ýok. Eger sana çözdüş etjek bolsa ol seniň yaraglyk işleriň bilen gydyklanýar. Yaraglyk işleriň sırryny satmaga dönük diýil ya. Yaraglyk işleriň sırryny paş etmege, onuň üçin hem, onu etmek üçin hem yaraglyk işlerini işlemeli. Mene yaraglyk işlerini işlemek vatandaşlar. Mene işlemek. Yaraglyk işlerini işleyen adamlarım yurtdan 5 ýyllap çykypam bilen ok. Ya. Komentarlar yapık mı ya? Bana neme gelýärmi? Komentar yapık mı vatandaşlar? Hani bir zat ýazyň hani? Komentar ýene ýap goýýana. O mene ýapamak ýöne. Video, komentarlar, ayarlar, yorum ayarları açık durada. Açık dura bolýarlar. Bugün inha görüşüňe diýeli welikde kelläň diýinç, eklenç, ol bul diýip geçim derdiň ýok eken şu ýurtlarda. Özüňe wagt aýrýan, saglygyňa wagt aýrýan. Minnettar ýaýyny begenenlere hemmeňize gaty minnettar. Yo meniň aýdýanym dogrymy ýa watandaşlar? Aýdyň ho, ýalan bolsa ýalan diýin ho, şu ýalňyş diýin ho. Ýene bir 30 ýyl garaşsak öz-özünden düzelýär diýseňiz, hani suwutnamaňyz aýdyň nämeň esasyny şu 30 ýylyň içinde düzelmedik ýurt, hani dymyk gedeniň bilen ýene 30 ýyldan gowlaşyp gidermi ýa has elbetleşip gidermi? Garşylyk bolmasa ösüş bolmaýar diýerler. Garşylyk hem bolmaly, tankid edýän hem bolmaly.
Aslında men ýurdun içinde etmeli, men bilýän onu. Ýurdun içinde etmeli bu zatlary. Mecliste şu gastuk takıp kastımcalar geyip şo taýda etmeli men şonu. Şu geplerimi. Ýöne etdiren oklarda nädeli? Arkamızda durýan bir ýylleşlemedem ýok. Alagadan iki adam goltuňa girip götürüp gitse seredip durjaklar. Onsoň biz nädip görüşeli? Aýdyň hani şu biziň edýän işimiz ýalňyşlaryň içindäki iň dogrusy. Ýalňyşlaryň içindäki. Yani ýalňyşlaryň içindäki iň dogrusu biziňki. Ha mundan beter dogru zatlar edip bolýar ýöne o taýda ýem riskler başlaýar. Yani risk alwetmeli bolýar. Bolmasa onu adamlar diýip bilýär. Aýan ha. Diýdi soňam türmäge girip gitdi. Halkyňam gözüni gorkuzdy. Agent ol diýip bolýar. Diýerdilerem tutulup giden bolsak şu wagda çenni. Ana nurit çıkan bolup öňüni hasaplaman, soňuny hasaplaman, tanqid eden bolup ana özünem tutup alyp gitdiler, ana türmede ýatyryny. Halkyňam gözüni gorkuzdy diýip bolýar şonu. Alyp giden bolsalar diýerdilerem. Diýmediler diýjeň wam içiňizde. Ya, şoň üçin men aýdýan, ýalňyşlaryň içindäki iň dogrusy, dogurlaryň içindäki iň dogru diýenmok. Bir giden ýalňyşlyklaryň içindäki iň dogrusu şu wagt biziň edýän işimiz. CHP kazandı, bu işe näme diýen? Berekella kazandy, dogry etdi. Bolmalsam şeýledi. Gördüňiz ana halk soňunda meniň diýen, biziň diýen pikirimize diýjem bolsa düşündiler. Çünkü bilýärler o taýda uly meçherde korrupsiýa we owurluk we oğudan gürläp başga iş edýärler. Halk uju anana nok, olan yalanlaryna. O din bilen partizanlyk bilen neme ýerýär? Ýalňyş ol. Gaty ýalňyş. Sebäp diýsen, ýa görmediňizmi özüňiz? İstanbul'un belediye adayı Murat Kurum bilen Ekrem İmamoğlu'nun arasındaki berilen sorulara cevap verişlerini görmediniz mi? Bir soru berýärler, tek düşünüp durýar, näme cevap berjegini bilen ok. Samsyk zatlar gürleýär. Şuntakten İstanbul ýaly şon ýaly adamyny goýun bolsalar, beýleki ýerleri goýulan adamlar siz pikir edin. Beýleki ýerleri goýun adaylaryny siz pikir edin o. Mene begen ýani köp ýerlerini alýarlar. Ingolmanda korrupsiýa adrak bolar, owurluk adrak bolarny. Birazjyk halkyň puly halka siňer täzeden. Esasy zat watandaşlar şu ýurt dolandyryş sistemasyna birinji zat owurluk o watandaşlar. Şu owurluk ba bolsa da şu ýurt milyard dolarlar gazanaýsyn, trillion gazanaýsyn o peýdasy ýok, size ýeten ok şol. Saňa maňa ýeten ok, bizem suwtnama. Türkmenistanam şeýle. Näçe gazymyz bar, näçe çiğmallarymyz bar, neftimiz bar, palta bar, onuň paltaň dokma önümleri bar, matalarymyz bar, neme ol altyn asyryň önümleri. Näçe zatlar eksport edýärler. Bir de siň ýam şol, siňe näwany görüp otursa. Şo taýlarda işläp görenleriň sement zawod bar, işläp görenler çıkıp Turkiýa işlemene gelýärler ahal. Otoň siňe nokta gazananyň yetmeli. Şonuna gazanç diýilýär şoňa. Gazananyň özüňe yetmeli. Maşgalaňa şo bir aýlyk gazananyň teňe yetmeli şol. Bizde yetmek nirday? Kuhnyasına yeten ok, dermanına, dersine yeten ok. Kimlik verseler bolýar diýär. Aýa o da şu türkmeniňem şu wagtky edibiläjek zatlary şolar da size de düşünýäs. Edilädir. Yani o kimlik oňa bagly eger ýanky seçim bilen baglayan bolsaňyz oňa bagly watandaşlar. Kimlik hökümete bagly. Bu yerel seçimler, yani mahalli idareler seçimi diýilýär o. Mahalli idareler yerinden dolandyryş vekillerin saýlawy diýilýär o. Yerinden dolandyryş edaralaryň ýol başçylary seçildi. Yani häkimler. Bize häkimlik diýilýär da. Häkimlik. Aslında häkimlik walilik bolýar. Yani bize belediye sistemi bolmansoň näde diýip düşünürjegimi bilemok. Olar o sizin kimliklerinize täsiri ýok. Olar oňa täsiri ýok. Ol ýene dowam eder, men size aýdaýyn. Öňköňkülük o tarapdan ol hökümet saýlawlaryna täsir eder. CHP gazansa ana onuňa täsir eder. Kimlikleriniz hem zatlaryňyz hem
kak bolojunu dowam edip gider. Ýöne şu wagt etmeýär. Indi oňa ýene 4 ýyl garaşmaly bolýaňyz. Geçen ýyl saýlaw bolany gaty ardy edipdim şolaň gazanmagyny bolun bolmady da näçek. Oňa hiç ýyl bagly ýok. Kimliğinde de yani sizin deport bolmagyňyzda da kimliklerinize atkaz verilmegen ol hökümete bagly. Hökümetden täm şolar otyra. Olar karar berýär. Meclisteki deputatlar karar berýär. Ne görnäýeli Arsafowa. Hada meniň weligim. Göräýda weligimi. Şu weligi watandaşa 40 euro aldım, 40 euro. Ne şunu. Görnäýel arzan. Täze şeýip görkezden size menadir. Ýene. 40 euro aldım şu weligi. Ýene şu taýda da trampolinler bar watandaşlar ana. Şu ýodajykda şeýle gidýän bolun aşağı ýokary ýene şu taýdan şeýip şu ýokary galyp gidýär ýene aşağı. Gedelen jedýän. Veli ütgöttüm. Yok bu veli ütgöttü ya bu neme arada bir veligim vardı olamdur. Yeni bir veligim ba. Yöne bular wepaly velik bakacan. Bular wepaly. Ne bu 40 euro da önkü geldik arada satan veligim biliver onsan bakasan. Bunu 40 euro da. Bunun çıracıga mayna şutaydı. Evet. Yine. Arkasında da var. Giyice geley bir giyice aylanayın neysen. Şu yörüyte aman satırlı üyelik. Ana. Aha. Burçorum gidip var ya burçor bir beyiltak var ya. Şu yaşıllıklar yan yakın başladı. Bundan bir ay öňüm şutaylar çiýip bolup ýatyrdy. Bunu ýoş ýaz gelýär bärleri giýjiragam bolsa. Elbette Türkmenistanda hem güllüdi ağaçlar. Bärdan hana görünýär. Şu wagt güllä otyr. Nireti bär Gallanca vatandaşlar. Gallanca diýil ya. Gallancaň meskesi wa, syry wa tanalýan. Gallanjanyň. Yaman gowy. Sığırlaryny gördüm tuğrumy daýaw. Ay. Zor diýmellay. Mallarçylykda da ökde tuğulama bular. Hemme zatda da. Men pikir edýärdim. Bir ökdüm kak diýärdim öň mallarçylykda bolun. Bir ökde däl ekenik. Действительно. Süt daýyn var bir sygyry 10-15 litr süt berýär diýär. Bir sygyrlary 20 litr, 18 litr. Biliveriň nähili. Ana durno da ma var eken, durno. Ördek bana munno. Конечно, menden birazcık kaçtılar, beylerak gittiler bolun. Gelemde şu taýlarda aýlanyp berdiler ördeklerim. Tewi watan bir hili şeýle dolu daray guru däl. Balyk diýär, ýene diýär, hemme zady bar. Barmy haja arkadaşlar? Peynir barmy? Yok, on ýaly. Bularda on ýaly. Köçede görseler priznaw adam eden oklar premier ministermiş. Köçede de görseler, kafede de görseler salam diýerler de geçip gitdiler. Üç köşe adam diýip priznaw adam eden oklar oň üçin. Bolmalsam şeýle de näme, bolmalsam şeýle de. Halkyň arasynda weliklerine şunýar welik daýlanyşyp berler. Ben Hajar Kadagyň bugun meniň bilen wele sport çäresine gatnaşdy watandaşlar. Meniň bilen birlikde hormatly Hajar Kadagymyz Urwan Ulyberdi Muhammedow bilen Serdar Berdi Muhammedow dagy wele sportda 1 aprelde gatnaşdy watandaşlar. Bugun 1 aprel bilýäňiz ha. Bugun 1 aprel. 1 aprel bugun.
Yani 1 apreliň nemesinden bugun aýda aýyn welikde Gurbangul bilen Serdar meniň bilen böyle sport çäresine gatnaşdyk. Agty Kerim bulanma. Kerim bulu 4 bol baylanlyk watandaşlar şuun hedil edip. Hawa. Per aprel nikamuni verdipdirler abi. Hani bugün kim kime näme oýun etdi? Hani aýdyň ha ya per aprel nikamuni ver galdymaýyn. Ýokmu ýazatlar? Öňler şon ýaly oýunlar zatlar edilýärdiler. Hiç kim eden okmu ne? Ha? Men size trampolinler görkezýän ne wagtda. Kamerayı döndür. Hani bir sürüp bilsem. Sürjek bolup göreýin hani. Hop. Biraz beyrak tepeş onun için. Ene. Hop. Bu aldatma onu bu ne hava. Aldatma günü vatandaşlar. Şoň istoriýasy nämeden çykdy bilýänmi? 1 apreliň istoriýasy. Yıkılıp başa böyle bolmajany on. Yok bu welik yıkanowa. Bu welik yıkmaya. Bu welik yıkmaya vatandaşlar. Bu welik mert. Moşnu welik bu. Öňkü welik mana yıkılıp çürşüp iş varın verdi. Nur Kerim'in paraydı. Tovu saprala tovu daş etsin. Minmel etmesin, görmelem etmesin. Soğul vela. Ene, bana seyredin. Oy. Şunu yal nemeler gatken. Dra efektler var aho, draho. Ennem için ulanamoy gülyal efektler var ha. Bu welik gatygo vatandaşlar öňkü weligimden öňküni minmel etmesen allajan. Näme ses çıkan ok? Oh. Trampolinler belli de var. Aba. Bu veligden bir 50 de sürüp bolýar ha. Ses efektleri. Wow. Kamerayı vurayım. Odun toka yakın. Hava. İntakta ol ya, asıl bolan ok. Yani. Ha görüşünü de alık. Gülle ve motorun ha. Görüyor musun? İntak gülle ve motor abi taylar. Niye bu atlarını? Ne iş yapıyorsun? Bende var 1 aprelin videosu. Hani paylaşın da görelim da. Men aýdaýyn 1 aprelde gowtädelik şuun Türkmenistan'a neme bolupdyr diýe. Telekeçiler partiýasyna Türkmenistanyň prezidenti bundan öýlek siz dowam ediň diýipdir. Demokratik partiýanyň nemesi
Serdara aydıptır postu tavşar oğlum. Biz gaçervet halkın arasında söylemdi o kenikliyiptir. Biz beydip bir öğrenci alıp görmeliyin. Halkımızdan bizi bağışlasın niptir. Telekeçiler partiyasam yakın vakitte ne mani postu alacakmışsın. Telekeçi partiyanın başlığı kim ay şonu hadi? Yardıma şunu. Barınız Aprel'e goğunime tayinlik gördünüz mü? Ayttım mı? Ayıp ol ya. Allah can gülüşmekten değişmekten ayırmasın. Kereymiş vaat kimmin ya? Huyhan mı ya geldik heriz. Alp var yani işine teressene huyhan yalay. Münyan geldik heriz yalay. Mert ayarlı onumuz deyip geldik herizin. Ayarlı onu mu diyana mı onu paylaşıva yoruyor da. Geldik heriz. Münyandır da paylaşanlar da. Geldik heriz. Uyup arşa çıkarıp. Şolur minyandır da aray. Aynı olurum o hat veriptir da sığınma için. Galanı vermendir da. On son şu hat veren son götüne girecek ol ya da. Egoistler da adamlar. Alp var yani işi siyaseti bok mu, değil mi, kanalizatsa mı, onunla işi yok. Geldik heriz. Vapşa ağı kapı vatandaşlar. Men aynı bir gede komentariyasını gördüm da bana yazıptır. Men bir komentar yazdım medeniyetlice oğluyun bana yazıptır. Yaman ağız kapı kanayon yazışından bey be dedim. Bular yalam ağız kapı adam olacak kanay dedim. Son poduptur o komentar yani. Son kelle geldi gel şunu screenshot edeyim ne dedim daha oğlum. Son poduptur. Yani ullo kana adam o şu da yani 70 yaşından bir daha bol ya. 40 yaşında bir yanı yol bu yola çıktık siyasete da o bizim sidiyalak vatandaş ondan men bu siyasetin buloriyalak kirliliğinden doğrumaysam tahmin edemem oktum mara buloriyalak öz bəxvidi üçün sen bu iş etsengem seni yamanla bilyar eken şu siyasette şon yalı öz bəxvidine qavat gelmese seni yamanla bilyalar eğer şu meni yamanlayan olsalar öz bəxvidine qavat gelýänler. Eger men yamanlayan olsam men doğru maydayın. Menin bəxvidim yok. Menin hiççilik bəxvidim yok. Doğru iş etsin pajalista. Doğru iş etsin. Şu siyasette men 2020'den beri içinde gıdıklanyan. Şu 2020-nji ýyllarda ýaňy bir ýadyňyza düşýän bolsa, ol baklaşkan huwatuny goýup, gummol haramzada, boş waklaşka diýip video çekilýän döwürleri siyasatyň aktivizmiň güýjeýän döwrüdi. Şo wagt agzy birligem bardy. Şo wagt birinji başdan geldik häri vatandaşlar. Men şoň üçin ýigrenýän şol adamyny. Men ýöne-möne ýigrenem ok. Ol maňa plan diýip durýar, ýa töwüp durýar däl. Men şoň üçin ýigrenýän. Agzy birligi şol biram Allah'ım Rahim diýip jurnalist var, şol kisi başlatdy. Yani türkmeniň arasynda birinji intak tutulmadyk ayının dersinde dava edip başlayan adamlar şul kisi. Geldik Heriyev, biram jurnalist Allah'ım Rahim. Jurnalist Allah'ım Rahim birinji çıkışını Geldik Heriyev etdi. Son söýünü filan iklim flora haýyşt etdi. Menem siz bilen bir stolda oturjak diýip, olaram almadylar onu. O wagtlar men için nedim bilýän. Olaram onu almady bolyn, ertesi gün çykdy da Allah'ım Rahim bularam yamanlak başlady. Şey dip maňa bolmajak neme ýar saňa da bolmasyn diýip agzy birligi dagatdylar vatandaşlar. Düşünýärmi? Şular şu garlanmady etdi başyny. Biz soňuna biz çykdyk. Biz ýaşlar hereketini gurduk. Gel şu bir biljek adamlar çağırırlydyk. Biz çağıramazda birinji Akbol Saparagan çağırdık. Son Murat Kurbanov çağırdık. Son Allah'ım Rahimi, Muhammed Düjan hemmesin çağırdık. Gel şu düşünüp bilýänlerimiz bilen ýörelim diýip.
kim çağıran olsak geldi. Belki çağıranımız şol iklimflara da yetirdim. O kemiğine değil yani samsığına. Olum men sen tanamok. Ol men tanıyan siz şoňa şey diýaýdyň diýsem, ay onu sen tanıyan bolsaň sen özüň jaňa da ýal samsyk gurrunlar etdi o kemiğine değil yani. Biz şu halkyň arasyndan çykan adamlar hökmünde agdybirlik etmek üçin elimizden geleni etdik watandaşlar. Şoň üçin men agdybirligi dağadan adamlaryň özüne bir ýigrenýän, şolaň ýanyna durýanlaryň bir ýigrenýän. Meniň ýigrenjim şahsy däl watandaşlar. Bolmasa doğru da atlaramay ya. Aýdýan zatlaryň içinde doğru da atlaramay. Ýöne bir hili siyasi dille däl bir hili köçe gurrunda gurlaýala ýol. Köçe gurrun ne diýär? Yani 70 ýaşap menara has tejribeli gurlardım kam diýen. Gıýbatlar edýär. Bolar bolgusuz maşgala, lişni, şahsy durmuşlary goşýarlar. Şoň üçin halamok. Şahsy durmuşlary yani şu ne näme hezetesden eşeğe zırr vurur, düşöge diýip görän diýreliş samsygam özü şu wagt edip görä şonu. Özüm şoňa hezetedildi bolum zırr vurdana düşöge. Hawa. Şoňa näçe ýaşalyklary edildi, şoňa öz şey edip gör. Öz diýen zatlaryny özleri edýärler. Şol adamlar agdybirligi dagatdylar. Şuňaňmy? Gepleýärler ogadan arkasyndan hem gepleýän zatlaryny hem özleri edýärler tersine. Şoň üçin watandaşlar men ýol açaýyn. Hay. Hay. Ene çağasyny alyp aýlanıp görler şey edip. Ana gittiler. Men bir yerden düşmesem bolacak. Ana şoň üçin halamok mena watandaşlar bolmasa şahsy nememiz ýokla. Hawa. Öz diýen zatlaryny özler pozýan adam şuň kun bir-birlerini tapışdylar da. Şoň üçin olar hem ýakyn uzak däl bir-birlerine. Şu agdybirlik pozýan adamlary özlerim agdybirlige çağırış edýänler, ünsörkör. Bolmasa adymyz tutmasalar adynam tutamyzok. Menem şu wagt agdamy wa ýa hälini bir sagatlar efirde duran bolsa menem agdamy wa. İşim hem däl ýöne zatlar düşünmeýän adamlar wa da. Türkmen näme üçin agdybyr bolmady diýilen soragyň jogaby şu taýda ýatyr. Düşýäňiz? Bulan köpsüniň Ýewropada jaýy wa sosial köp pullar alyp otyrlar hökümetden. İşlän oklaram daja işlemäge borçlum däl. O pensiya ýaşyndaky adamlar. Onsoň bular öz arasynda alaşman agdybirlik görkezjek aladasy ýok watandaşlar men size aýdyň. Öz arasynda alaşsalar agdybirlik görkezerler. Inha sena prezident bolýan, inha men plan ministri bolýan diýip öňünden paýlaşsalar. Onu etsen seni ýem näme manysy galýar ki şu wagt prezidentden, diktatordan näme tapawdyň galýar ki sen. Çünkü sen onu diýmellerläni men wagtlaýyn häkimet kurjak, adalatly saýla urjak diýmeler. Onu diýen oklarda gelli alaşaly ýa sen prezident, menen plany bolan, plan wezipede sen geç, muňa da sen geç. Her kim öňünden alaşacak, onsoň bir ýola çykjaklar. Şonu da başarjak zatlar ýokla onu ýana diýenlerni. Çünkü bularyň sizinki ýaly pasport derdi ýok, maşgalasy bilen birikmeli derdi ýok, öýüne gitmeli, gelmeli derdi ýok. Tagam 15 ýyl, 20 ýyl bolan adamlar. Bulara näme gerek? Yani gerekdir kanyasna ýöne size gerek bolşýar gerek gel. Bular olya näme? Öýü wa, pulu wa, ýeji wa, ýete öňünde ýmesi arkasynda bularyň tuzu kuru bularyň. Onuň näme üçin siziň üçin, biziň üçin öz arasynda pedakarlyk etsinler, näme üçin görmezlikden gelsinler, kiçirak ýalňyşlyklardan halk üçin bir zat etsinler. Çünkü senin çekken derdin olun 10'dan birinem çeken oklar. Daja 100'den birini çeken oklar vatandaşlar. Şu daşar yurttaki ilki yaşlıların 90% diýeýin.
Men ana Muhammed diýjägäni hormat goýan, çünki Muhammed diýjägäň bir sözü bar watandaşlar. Ýaman hoş ýakýan. Men niýädi sövmesem ýatywam bilen mok diýýärdi. Şu her gün sövmesem men ýatywam bilen mok diýýärdi. Ýüregi bilen bir etjegem bolýar şu. Alalaşy adam köp saatlarda eğilşige medýady. Ýöne ay bolýar-da. Näme etjek? Öne şu oturup kim öňe üstse şoň aşağından ayağından çekmekden başka işe yaranok. Yankı sanan iki adamyım. Geldi Käriydiv, biram jurnalist Allah Murat Rahimov. Akli falan toporunun özü barada aýtsam, olar wapşe zombi watandaşlar. Olar siz bilen gürleşýär bilmeýär. Ne siz halk üçin diýändirler. YouTube kanalynyň adam halk hereketidir. Yani halkyň sesidir, halkdyr. Ýöne sen halka menni de bar hani, men halka sen men sesim däme o. Han men sen bilen gürleşjek diýäni. Siz almaýaram, siz bilen gepleşmeýaram. Şuňýaň? Siz bilen gürleşmeýaram. Ana şol halk üçin diýip çykarlar, demokratiýa getirjek diýip çykarlar. Hakykatdan hem ýöne demokratiýa üçin hem halk üçin hem görüşmeýänliklerini görkezýärler. Özüňiz şaýat meniň efirime gelen adamlaryň hemmesini dostumy diýmedim, düşmany diýmedim, allym, gepleşdim. Maňa bokatjanlara çağırış edýän bir gelip bilýärmi watandaşlar meniň efirime? Gelip bilýärmi? Erkek bolsun da gelsin näme? Yok çağırsın men 10 ka baraýyn diýany yok. Çağırsın men 10 ka baraýyn. Sonra jogap alşaly. Sizem baka berin. Gözüňiziň öňünde janly ýaýynda bolsun. Gelip bilen oklar watandaşlar. Çünkü özlerine götlerine bok var. Müýünleri var. Şuňýaňyz? Ana şoň üçin biziň türkmen halky agzy birleşip bir palta sap bolup bilen ok. Düşündüňiz? Bir palta sap bolup bilen ok agzy birleşip. Çünkü hersiniň özleriniň ambisiýasy var, özleriniň maksady var. Biri halk üçin diýen bolup çykyp şu wezipe wara. Men size bir daha diýen şu eger da şu mümkinçilik bir gün maňa gelýärse şu ýurduň başyna barmak, bir şu taýda bir deputat bolup işläbilsem, şu deputat bolaysam hökmani suratda meclise teklip berjek. Mollumyň aýlygy deputatynkydan ýokary bolsun. Mollum mara bilýän mollumyň aýlygy deputatynkydan ýokary bolsun şoňky. Deputat şondan az alsyn. Hawa. Şu taýdaky uğurluklar, pysbujurluklar üçin gözlükýärler bolmasa wara aýlyk. Yani aýlyk üçin gelmeýär şol adamlar şunça şu bir stol oturup bilmeýän hem şondan menem geçecekde uğurluk etjek diýe, iýjek diýe, bawa tenderlerden ondan mundan kılıfını uydurup iýjek diýe wara. Şunu diýen ok. Menem şu aýlyklary molumkin beýgelçek diýen ok. Çünkü molumlar aslında beý galmaly aýlygy. Şu bir ýurtda molumlar iň gowy aýlyk almaly. Näme üçin diýsem şolar siziň çağalaňyzda bilim berýär. Bilimli ýaşlar ýurdun geljegi. Bilimsiz jahil ýaşlar däl. Şu wagtky ministrler hem şu wagtky prezident hem bir wagt çağa diýip bir wagt mektepde okuwçydy şolam. Şuňýaňyz? Şol adamlara gowy terbiýe berilip, gowy bilim alan adamlar bolsa diýip şolar şu wagt belki ýurdu beýdip dolandyrmazdylar. Şuňýaňyz? Häzir aýlyklary peseldip taşla hani prezidentligi, ministrligi göz gözürýärlermika. Peseldip taşla. Mollum gowy aýlyk alsyn. Nemeler gowy aýlyk alsyn. Daýhanlar gowy gazanç etsin gaýtam. Hani görül wakal şonno. Ay menem boljak minister, menem boljak näme diýip ýapyşýarlarmyka. Dawat etmeýärler. Ay an hakim bolsa bolaýsyn diýerler. Bular tagam şol aýlykdan daşary şonuň berýän daşky girdeçine göz gazyrýarlar. Ya pul üçin edýärler däre gepiň tümmekkeri pul üçin. Dünýäniň hem ýerine şu pul ýatyr. Pul üçin bolýar bu zatlar. Şoň üçin hem gynanýan. Pul üçin girýän bolsaňyz siýasata girmäň o. Häzir inniki girsem diýen adamlaram bar bolsa girmesin. Pul üçin girýän bolsaňyz girmäň. Gidin biznes edin, sowdaçy edin. O soňundan halk kösenýär. Soňundan halk kösenýär. Hemmemiz kösenýär. Halkyň hakyny ýýärler, soňundan hem demokratiýany gysyp başlaýarlar, söz atlygyny gysyp başlaýarlar.
interneti, medyanı, televizyonu gasıp başlayalar. Şey diyorum diktatörü emele geliyor. Çünkü onu gasmasan o iyen boklar çıkıyor da. Yani internet, medya azatlığı bilen korrupsiya ikisi bile yaşayabilen ok. İkisi bile bir yerde yaşayabilen ok vatandaşlar. Şunun ikisi bir yerde yaşayabilen ok. İnternette medya azatlığını berdin, söz azatlığını berdin, parlament sistemine geçtin, korrupsiyan öz-özünden gasılıyor. Tak što işim bana yama yöne neme verturlar. İvermen ho, kava jalňyşyp alýanam mara. Ortak canlyň pek ayarış. Molumdan aile gow bolan üçin her kim molum gelin gözleýärdi. Edilödi. Yani ýöne bizde häzir ýene de gow aylyk bolup şogally da anne bolun. Şu molumdan aile gow bolsun, milisiýalaň aile gow bolsun. Şolar korrupsiýa goşulmasyn, gaýlar korrupsiýa öňüni almaň müň sany ýol bar. Mene şu taýda bar, gaýy görem, köçede durup, elinde taýak, kellesinde kepke durup, dokument barlap duran. Gaýy görem, şonu da gülýäli. Ondan soň awariýada görem. Men özüm diýýärdim Türkmenistanyna gaýlar bilen urşamda. Sizler ýok, ýoldan aýrymaly diýýärdim. Sizler kellämi dağırdyp, nerwini oýnap. Indi men şu kelle bilen diýen bayramaly gitmeli diýärdim. Bayramaly işe var ýakam marda saklaýardy da ondan. Bolgusy sebäp gizlenip radara alýa ýene görediýär. Ondan ýene maring men tofkolar ýene gowdurlay gaýlary. 20 manat bersen 10 manat izdaç berýärler. Malades marinkalar ýene de alaşýardylar, borlay diýip ondan şol olara da düşünýäň-de sistema şoda näme etjek. Olara da düşünýäň sistema şol. Näme etsin gaýy власта garşy görüşdünmi bir gaýy? Näme etsin prezidente garşy görüşdünmi? Ay munyň bir hilekläy diýip. Men işlejek bolun şu taýyň düzetdiýsinmi? Akyma ora hereket edýärler da näme onu hemmekşen bilýär, onu. Doktorlar, watan goraýjylaryň aýlygy gaty düşük. Doktorlaryň kompes, gullukçylaryň kom, harby gullukçylaryň ana olan kompes. Onlar menge firma bir geldi gören bolsaňyz. Näme diýär? Türk Awstriýada gulluk edipdir. Türk watandaşy, soň Awstriýanyň watandaşy bolupdyr. Aýda 809 euro aýlyk töleýärler diýär. Yatara jaý berýärler diýär. Işe gidip gelýär alam gulluk edýäň diýär. Akşam öýüňe gelýäň diýär. Ýerdenem işe gidýäň. İşe giden ýaly gulluk edýäň. 6 aý gulluk etdim diýär. Tölegli. Biram oň tölewsiz görnüşi bar öýän bir aý. Bu tölewli görnüşini edipdir. Tölewli görnüş 6 aý. Bizde 2 ýyl gulluk. 2 ýyl dibilizm. 2 ýylda psihikasam bozulup gelýär şoň, saglygam bozulup gelýär şoň. Öň mertowlan bolsa bir hil binamys bolup gelýär, urulup, söwülüp, ýenjilip, söksölere mäd oturan. O gördük ha, gulluk etdik ha, bilýärsa ha, biziň eskerlerimizin mertebesini gaçyrdylar aýyra. Gynanýan. Gaçyrdylar, özüm ofitserler gaçyrýar şonu. Men ofitserler bilen kän gidişdim şo taýda şoň üçin. Diň ofitserler bilen gidişdim. Ofitserlere diýdim ki, sen şu taýyk diýdim, biz üçin getirilin diýdim. Biz sen üçin gelemiz, ok bärik diýdim. Biz üçin seni oýdular diýdim, ofitser edip diýdim. Mektepde diýdim, okuwçylar üçin mollum oýlaýanlar diýdim. Çağalar üçin diýdim, sadykda diýdim, terbiýetçi oýlaýanlar diýdim. Sizden biziň üçin gelensiňiz diýdim. Siz başaran okmu diýdim. Her hilek adamma, her hilek psikologiyada adamma başaran okmu? Taşla işiň o diýdim. Men üçin eden o işi diýdim. Özüň üçin edýäň diýdim. Başarýanmy? İşle diýdim. Başaran okmu? Taşla git o diýdim. Ýöne sen özüňe meňdetjek bolmagy biz diýdim. Sen ýaly bolmalyk düzgün ýok diýip ofitser bilen, uly leytenant bilen gidişenim bilýän. Hawa. Özlerin pagonyň aşagyna girip edýärler köpdädi. Pagonyň aşagyna sygynyp ýör meýdana çykaly eke diýen bolun durlar. Bir kısan ofisere diýdim. Daway çykaly, al men diýdim gara. Çykalydım, uwalnenya çykaly, bazar günü diýdim. Daşarda duşýas bir ýerde diýdim, ölüşýäs diýdim. Tamam gelýäs diýdim. Aydam dok diýdim, kazyol bolam dok, näme de nirde bolany diýdim. Ýykyldım diýdi. Hawa stenaň burçuny süstüm diýdi. Sinyak galaysa satan okýany diýdim. Erkek mi diýdim? Sen bärde maňa diýdim, leytenant zywanyňa boýsanyp maňa
Sen kim o deyip men gidişenim bilýän. Olar ýöne şol men leytenant den bolup eskeri basan bolýarlar. Telefonu urlaşdyň. Awa saçka wad etdiň. Aýnha çilim çekdiň. Özlerim çekkeler. Men aýtdym, çilim diýdim Türkmenistanyň prezidentiniň kanuny diýdim. Harwgullukçylaryň düzgün namasynda ýok diýdim. Prezidentiň kanuny hemme değişdi diýdim. Maňa gadagan bolsa saňa da gadagan diýdim. Eger saňa bolýan bolsa diýdim, maňa da bolýar şu taýda durup çekmek diýdim göni. Keýip gidişen adam men gullukda da watandaşlar. O Abalakova. Bamyň aýtan ya подделкасымы, Абалакова, подделка экениň aýjana. Подделка экениň aýtan. Awa. Dilber Abalakowanyň nemesine gelmedi, özüň bolup gelsene ey. Nemejan, Jemşit, Safar geldijan, sen nirde bolsaň tanýanam men. Nirde bolsaň tanýanam men seni. Özüň bolla gel ho, başga biriň aşağından gelmedi. Senin uje golundan tanýanam men seni. Gepiňden sözüňden tanýanam men. Sen oň ýaly gepläp bilýän bolsaň gitde näme paşardap oturýarsyň diýe. Dogry aýdýaň. Esinde Türkmenistanyň içinde etmeli. Ýöne Türkmenistanyň içinde de etdirden oklar. Ýalňyşlaryň arasyndaky iň dogry şu diýip aýtdym men häli. O sen ýokduň da ýöne. O ýalňyşlaryň arasyndaky iň dogryny etmek bize düşýär häzir. Dogrylaryň arasyndaky iň dogry däl, oňa tak ýetemdik biz. O Çem türmede ağzını daňyp internetinem, telefonunam eline alınıp oturandan garaşsız bir döwletde, garaşsız ýagdaýda gürläp bilmekligim ýene dogrymy ka diýen. Конечно, meni istegim arzugum şol, mejliste gürläýin, mejliste tankyd edeýin. Goýsunlar öňüme mikrofony, kostyum jalwar geýinne baraýyn. Aýyn tak bara. Şu hakiki parlament sistemi bolsun watandaşlar, men size burada aýdaýyn. Meni garada goýjaklar amma, ýurduň içinde, meni garada goýjaklar amma, menden beter tankyd etjekler wa. Yani şo ýok gynan ýan. Şo ýok. Käşkä şo şerkimiň talandyny görkezip bolýan bir mümkinçilik döretilse da, gaty-gydykly bolardy biziň siýasatymyzam, durmuşymyzam. Ana plany dünkü gepleşini gördüňiz maý diýerdik biz bir-birimize. Ýere öçürdi, oturtdy göni. O planyny. Planyny gördüň maý şo bolup berşi diýip isinden gülerdiler. O bir wapşy Serdar Berdimuhammedowyň öz sesini bilemdik. Sesi iňçemi ýokyň mene hilek. Ýaman bir seýrek gawat gelýär. Daşy prezidentimiz mejlis deputatlarynyň biriniň hem sesini eşitmedik bizler. Sesini bilemdik. Erkek eşik geyipdir olim, most gıyıs seslidir, most oğlan seslidir bilecek gelýöni, sesini bilemdik. Ola bir gıda gürleme ökenine. Men Turçanyň Ekrem İmamoğlu'nu televizordan eşitsem, şu görmek hem bula İmamoğlu diýip sesinden tanacak. Ya parça liderleri, Meral Akşener olsun, siyasilerin köpsünün videolarını gören üçün sesinden tanabilecek. Siz hem şeýle bolansyňyz. Biz näçe tanýas öz Türkmen siýasatymyzda şonu ýaly. Näçe tanýas? Kimi tanýas? Men birinji edek Reşit Merezowy dinlämde, ey muň sesini diýip sesini şonu haýran galypdym. Ol türkçe gürläpdi ödem şu Türkiýe gelenne pandemiýa wagty. Şonu görümdi, şonu birinji edek eşitişime watandaşlar. Reşit Merezowyň sesini. Bäh, muň sesi iňçeken aý diýipdim şonu. Kurban olayım, kanı düşünüklü, on kanı vakkıllap, on sesi düşünüklü. Serdarın kan bir düşünüklü. Galanın haysının sesini ne aylıktığını bilýän mi? Ha? Bir Mamedova wadi ýene mejlisiň başlygy, olam basyldymy, öllümi, türmedemi, erkanadamy belli däl. Aýrylandan soň ýitirmediýärler. Bir şoň bilýän bir geplerini nemeler ýadyma düşýär. Ony galan ministrleriň öz sesini eşiten ýeriňiz barmy telewizionyada. Diňe diktir gurulýar ha. Onsoň siz ýene de nämesini gurulýaňyz aýşuňa men size haýran ýene. Nämesini gurulýaňyz?
Nämesin gollaýaňyz? Ýene de şu hemme zady bir diktir gurrun berýär ara ýurtdaky zatlaryň. Daşy prezidentiň özüň burlaýan okdaşy. Bir diktir. Şolar ýalak derejede uklodýarlar siz bolun. Sizem ýene maňa düşman mene size hayran köpüňize. Peýdaňyz badyrlaý bolmasa näme üçin gollajak özüňizden bilip dursunuz köremeýälim. Şo güneş ýalana güneş hemme kişä suutnama güneş. Ana güneş diýip görkezäýmeli. Birem şo ne diýär? Ana güneş diýär size. Görüp dursunuz ýoklay güneş şoma ýollaýaňyz. Lampoçka diýäňiz oňa. Oňa başga bir zat diýjek bolýaňyz. Benem aýdana şo güneş şollaýan bolyn ýok güneş däl diýäňiz. Gün ýaly görünüp dura hemmeňiz o. Ya. Nädip gep düşünürseňem düşünmejek düşünenok sebäbi bähwit öňe geçýär olarda. Her kimiň öncelikleri başka. Olaryň öncelikleri halky taalamak, halkyň puluna ýaşamak, sistemaň ütgemegini isleýän oklar. Belli bir derejede sistemaň ütgemegini islemeýän adamlar hem siziň araňyzda ýaşaýar watandaşlar men size aýdaýyn. Güneş däl ol bulut diýän emma. Belli bir derecede şu sistemadan çünkü imitlenýärler. Onuň olar sistemaň ütgemegini isleýän o adamlar. Näme üçin islesin ay? Samsykmy? Gazanyp dur yatan ýerinden. Sen işläp gazanýan, ol yatan ýerinden gazanýar. Şolam gelýär-de maňa sökýär şu taýdan. Siz kösenýänler bolyn, siz jogap bereňiz oňa. Ýene men jogap bermeli bolýan. Siz beriň ho watandaşlar maňa deregem. Kommentariýlarda aktiv bolun birazajyk, özlerine jogap beriň. Şoňa da informasiýony uruş diýilýär watandaşlar. Informasiýony uruşda da birazajyk üstünlük saglamaly, çünkü biz köplük. Nurbey, selamun aleyküm. Nerede özüň oturýan? Men Ýewropada watandaşlar, Gollandiýada. Sen ýene 40 ýyl ýürseň düzelmegi mümkin. Ýani görýänmi? Sert bulan bir gepini şu sözü bilen tasdikleýär ki halkymyz nadan diýjek bolýar. Halkymyz düzelmeýär diýjek bolýar. Belki şonu düzelmegi mümkin diýip yani bir san kurtarjak araşyp oturanyňyzy bilýärler. Siz ütgemeli o adamlar birinji. Bizim problemamız var o ýurdun başyndaky prezidentden hem ulrak problema bizimki. Çünkü bir adam gelir ütgödür diýip garaşýansyňyz. Ýok, öyle däl. İlki sizin kelläňiz ütgemese o taýy kädir gaty bir iradesi güýçlü, yani özüni erkedip bilýän güýçlü bir geleýmese onam diktator edip taşlaýaňyz, men size aýdaýyn. Onam diktator edip taşlaýaňyz, komanda bolup. Şoň üçin siz birazajyk ütgän kelläňizi birazajyk göreşiň şol urda. Men halk diýmedim, men sana diýdim diýe. Gorkduňmy? Ha? Cuma sapar neme? Adyňa dönen, adyň näme diýsen? Sapar geldi. Babaýew, gorkduňmy? Sen Dilber Abalakova däle, sen o sapar geldi. Babaýew ha sen. Ya. Ha güneş diýen. Yok, ol bulut. Yok, ol eýle däl, beýle diýip siziň aklyňyza uğurlajak bolýar. Her kim öz kellesindäkini size geçirecek bolýarlar. Göreş şon ýaly gidýär watandaşlar. Häzir men size bir daha diýeň. Efirim 500 adama, 1000 adama ýetse aňarda alarm tudurýar watandaşlar Türkmenistanyna. Bu jilnik tudurýar şo. 500, 800, 1000 adama ýetse. Sizler ýöne 500, 800 adamyn bolman bilýäňiz. Ýöne nirde bolýaňyz? Bolgusyz 2 sana adam urşanna. Bolgusyz PK ýarışlaryna. Bolgusyz sana döneýin. Planjan sana döneýin diýip duran efirlerde pul sorap, şol taýlarda 800.000 adam bolman başarýaňyz. Diýmek siz isleýäňiz ok watandaşlar. Diýmek siz isleýäňiz ok. Menem size görä bolýar. Näme deýin? Men näme? Robin Hoodmy men do? Baýlardan alyp gariplara paýlaýan. Ya Terminatormy men? Ya men Alexey Navalnymy men?
Tak işte bir adamdan bir da garaşmaň o hiç açanam. Özüňiz ütgän birinji. Özüňiz ütgän agzy birle görködüň. Goşun dörese herkerde tapylar. Esasy goşun döremeli. Goşun döremeli esasy. Goşunam dörejek zady ýok. Görünüşine göre hemmeňiz razy ýaly durmuşyňyzdan. Hawa. Siz razy bolsaňyz näme? Gynanýan. Ýene kösenýänam siz bolsaňyz da ertek bunu. Nalajagam siz bolsaňyz. Ýöne şu zatlar döräni bäri düzelen zatlaram bar. Ýurdumyzda da, adamlaryň arasynda da düzelen zatlaram bar. Düzelýän zatlaram bar. Sabır bilen belki hasam gowy bolup gider. Hawa, şoň üçin men size aýdaýyn, durmuş renklidir vatandaşlar. Her wagt şeýle bolup gitjek diýip zat ýok. Görüşdiňizde ütkär. Ruhsat berseňizde ütkär. Neme ruhsat berseňizde ütkömez. Ýok ruhsat berjek gelýseňizde ütkär. Şoň üçin ol size bagly. Siz özüňiz şular ýaly bolsaňyz, näme bizde näme? Bize elimizden gelen ne diýäs ýöne. Bir iki sanak pek ýarşy edýänçiler ýaly o bähwit bilen ýa pul üçin çykamyz, siz üçin çykýas. Ýöne muňa da düşünýän we düşünmeýän we hawa. Düşünýän we düşünmeýän we düşünse de düşünmedik sıran bolýan we ay karaçym düşünmeýänçiler köpdär ay. Opşuman. Ondan menem näme? İýlem mana menem mana diýerler. İýlem mana menem mana. Hawa. Görnähili owdan ajaýyp tebigatyň gözürini görýän. Bular meniň soň kalan weligim. 40 euro aldym vatandaşlar. İkinji el öňe moşny welik. Öňkü weligim ýaly trampolinlerde kösenenok, wägirenok, ýolda oýanok, taşlanok, kidad edenok. Hawa. Gowsuran bolup puluň alyp soň gitip gidenok. Hawa, azary ýok, bizary ýok. Suw islenok, çöre islenok. Öňküň aýyna suwuny, çöregini, aragyny, piwesini de ýetişdirebilemok mena bar. O çyr berdi diýe. Az gally. Aktivistler gitdiler. Yo, ýiten zady ýok, bardyr vatandaşlar, bardyr. Bardyr, ýiten zady ýok, hemmesi bar. Ýöne size görärak indi bir azadyk bizem. Dogry maçdan. Size görärak näme deli biderek düşman bolup görüşüp bir zatlar aýtjak bolup, düşündirjek bolup, ha. Käwa çoň üçin efir atjak. Barlygymy görkezälik. Näme deli? Girenji bolup Häzir girýän bir efire çıkar onu, aktivist ol, vatan döni ol, çıkar onu, çıkar. Hawa. Gorkýarlar sırazy, götünden dem alýarlar. Men şunu tanadym, vatan döni ol, näme ol. Sizlerem şolaň efirini oturýaňyzdan sesiňizem çıkarıp bileňiz, gürläbem bileňiz, diýbem bileňiz. Ay ha o maşgala sizde wada bizde ýok, biz ýerden ýeke çykdyk. Sizde baýona maşgala. Bizde ýok. Biz ýeke çykdyk, biz aýdan getirdiler la ýörüýtüş Türkmenistan üçin görüşdik. O içeridekilerin maşgalasyna azar berýärmiş. Siz aýdan geldiňiz. O size dat diýilmez diýip bizi getirdiler ýörüýtüş siziň üçin görüşmäge. O başga bir daýyn bizim watanymyz üçin görüşdi, oňara göndýän, "Ey sen owan Türkmen, sen goşulma bizim siýasatymyza" diýip. Diýseler, aberdat diýseler, diýýäňiz sırazy. Tak ona kim görüşdün siziň üçin? Ha? Kim görüşdün? Ya Birleşen Milletler Guramasy näme üçin görüşdün o size bolýan da, näme üçin dawa açdyn? Size bolýar, bolup dura gülýärler durmuşyňyz, o gülýärler, malades. O, ýa-da efiriň başynda bir giden zatlar aýtdym. Şo taýlarda ýekece zady ýalňyş diýip bilýäňiz barmy diýdim, onu biriňize mä çykmadyňyz, biriňize mä gelip aýdy bilmediňiz.
Çünkü doğru zatlar hemmeňiň bilýän zatlaryňyz. Biz ağaca ağaç diýäs, suwa suw diýäs, toprağa toprak diýäs, hemme zadyň adyny berýäs biz. Başga dedem, zok siziň bilýän zatlaryňyz aýdýas. Ýöne şonu aýdy bilmegem her kime başardan ok. Türkmenler köp söwüşýärler. Haýsy pire barsaň dawa diýe. Dogry aýdýan, ýöne ol wara şol ýapyklygymyzyň netijesi şol. Ýapyklygymyzyň netijesi, siýasata goşulmanlygymyzyň netijesi. Biz indinni bir gürleşip başladyk. Düýne çenli wara iki sözüň ýygyny urşýadyk biz türkmen bolup. İki sözüň ýygyny urşýas biz göni. Häzirem ma on ýyl türkmenlim biz. İki sözüň ýygy, üçüncü söze garaşman gön ýumruga girýär. Ba on ýaly. Ösmedik aktivistleriň arasynda da bar o. Mene urşmaň tarapdar däl, ýani urşup bir zat alyp bolmajagyny elbetde käbirleri gowy nemeden çykýar, ýoldan çykýar ýöne. Şonda da urşmaň tarapdar däl. Ýöne çykgynsyz ýagdaýa goýsa diýalaç ona metmeli bolýar. Atak urşmaň tarapdar däl kanyşna. Ana çykdylar, tökmek duwaryny atdylar. Birgiden zat diýdiler. Maşgalama, özüme, şahsyma. Hani biri barmy ortalykda şolaň? Birem ýok. Häzirkilere mitik gider. Hiç kim bolup galarlar. Çünkü men düşmanymam bolsa ýigirensem hem şoňa tökmek atmakdan gaça durýan. Tökmek atjak gel, näme üçin ataýyn men? Atjak gel. Ýöne men dogry aýtjak. Dogry aýtjak diýip, ýalan adam aýtjak gel. Her kimiň haky bar, hakykatleri bilmäne diýip ýalan zatlar gurulajak gel. Dogry edip gurulajak. Şo haramda da öňkü weligim ma? Bula täze weligim. Öňkü weligim üçin men kimler bilen söwüşdim o? Çyksyn aýtsyn erkek bolup, mert bolup. Men üçinem görüşdi şol wagtynda diýip. Aýtsyn agdy erkek bolýan bolsa, halkyň haky bar bolsa. Şolar üçinem görüşdim men, şo adam aýtdym şolara. Şoň ikisinem hala mok diýdim, ýöne sen diýdim. Eger diýdim adam kuklar gözlen gurama bolsaň sen şolara da bermeli. Näme üçin öz agdlaryndan eşitemiz okşul atlary? Näme üçin aýdy bilen oklar? Näme üçin efire gelip bir zat diýip bilen oklarda daşdan ketekleşýärler ana şu zatlar üçin. Düşündiňiz? Şu zatlar üçin efire gelip bilen oklar adamlar. Meňlediňe daşdan ketekleşip bilerler, pitçini atyp bilerler, bokunu atyp bilerler. Tagam bir zat üns beriň. Gepleri ýüzü bolmasa, şular ýaly halk bilen soraw jogaby gelip bilmez. Gün gaçar, YouTube'a gaçar. YouTube'da otururlar, bir gapdalyny videonu çekerler. Şu taýna ýalňyşak görülýärdi mo diýerler. Keserler, montaj ederler, teňmeň suratyny ýelmärler, ha diýip çykararlar. Men dogrular gepleýän, halkymyzyň haky bar diýip gürlerler. YouTube'a düşýär, diňe. Täbi ine aklim falan toparam şodur. YouTube'dan çıkıp bilýän näler? Halkyň arasyna gelip bilýän näler? Ne şunu ýalak efir açyp size zaprosi berip gürleşip bilýän näler? Yani edilmeýär olar. Olar çünkü YouTube'da gelýär vatandaşlar. Olar bir gapdallaýyn iş alyp barýarlar. İki gapdallaýyn işi almak ol mertliğin iş ol. Merdin iş ol. İki gapdallaýyn etmek. Düşäňiz? İki gapdallaýyn gelsin. Efir açan wagty gelsin. Men olsam görsem barjak. Ýanky ýaly. Men kän bardım vatandaşlar. Men özüme kiçilik hasaplamadym. Halkyň sesem bir arasynda TikTok açyp wagt edip mihman alyp başlanlarynda men kän bardım. Efirden çıkarıp zınk goýberýärler blog edip. Bolmasa söwüşlen ogum, ejade etilen ok, bajada etilen ok, mertebesine etilen ok, medeniýetli diskussiýa alyp barýasy bolyn, çıkarıp goýberýärler. Başaran oklar. Çünkü pikirde utulýarlar. Onsoň biz özlerini maskara bolmajak bolup meni çıkarýarlar. Atak medeniýetlice diskussiýa edip bilse, menkilerim gelýär. Bu özüňizem näçetine şaýat bolduňyz. Gelýärdilerem, gürleşýärdigem. Menen hawa şu Türkiýanyň ýaňa özüne baryp aýtdym. Bir wagtlar diýdim, men maşgalama bir giden pok baryny atdyň, Hudaýam saňa görkezdi diýen diýdim.
Hudayam görüp dur dedim. Bana baran jiňa gitdi, ikinji jiňem beýdip görsüň dedim. Olam şo ağlap çyňsap görünne urlardy. Olam oturan olup men aýbymy özlen bolýar, daha deden bolýar. Ay siýasat da anny bilen şu siýasatyň bir görnüşi da. Essin meniň ýüzüme tonjak yerim ýok Hudaýa şükür. Arkadaşlar gelmedi o gün yok orada, vatandaşlar o tereden yok orada. Gün görünün o ay ona. Ha ana. Gün neyle al bulut diysene. O buluttan ya görünün o onda yana. Vatandaşlar bu elikte aylanmalı vaktim belli. Hikayen oturdum. Başlap bilesiniz. Gülüştük değiştik. Öne Türkmen siyaseti renk alıyor vatandaşlar. Şunu aydayın. Odan aşağı. Bolsun diyen yok. Ol hükümetten çinovniklardan garaşman bir zaten ütkömöni bilik götmeli. Bizler medeniyetli olup ilki öz aramızda diskussiya edip bilýändigimizi, tankit edip bilýändigimizi görkezmeli. Maşenlik mi? Maşenlige mi görkezmeli? Etmesin maşenlik vay. Maşenlikçilik etmesin. Pulunu alıp gitmesin. Onu etmesin. O. Şu taraftan eger seretsen anna durda Murat bir gut dip çykýar. Gow işler edýär berekella, dogry maýsam. O gaty öwesmem gelenok. Soň adar bererlermi, götü baş oýnap başlarmy? Diýanam beresim gelenok dogry maýsam. Ýöne dogry edýär halkymyzyň arasyndaky allap sokup gören adamlar görkezilmeli. Maşenlikler birazcık azalmasa, onu hükümete kontrol eden ok. Onu özümde daýmasak. İkin birem allap sokup görgüläni edip kazan ya, onun elinden alýarlar. O. Aktivistlerin arasında gördüğünüz ana berdik, ýygyna gaýtaryp bermediler. Kaçıp gitip gitti gaýtan. Onun men näde deyin? Heni de maýdan. Eşitjan bolsa, görýän bolsa. Murat Razakov, Kerim İsmailov, meniň kardymy berin, maňa pul gerek. Berjek bolsaňyz berer şawat boldy, üstünden ýyl geçirdiňiz. Sag bol taňrykasyna almadyk. Aslynda bolýan 5 aýlyk, 6 aýlyk dip beripdim, beremde de aýdypdym. Menem işläp kazanýan, maňa da bir ýurt, bir döwlet pul tölenok. Hawa. Murat Kurbanow hiç tölenok. Yegenlerim tölenok, prezidentiň yegenleri. O menem gazanyp işläp alýan şo pullary. Şoň üçin berjek bolsaňyz beriň. Özüňize hak dawa edýäňiz, soňam gidýäňiz başgalaryň hakyny ýýäňiz. Şol adamlary ertirkün wezipe goýsaň, şol adamlary wezipe goýsaň watandaşlar men size aýdaýyn näme bolýar? Barýadyma mazally. Şolong özleri ede şu wagtky görüp oturan korrupsioner, wzyatçynyk bolýar şolar watandaşlar. Ine şu ýanky pul synagyndan Acun Ilıcalam diýändir. Eger diýe bir adamy tanajak bolsaň diýe pul synagyndan geçirgin diýe. Şu pul synagyndan geçip bilse diýe, ana şol adam bilen ýöre, dost bol, işleş diýe. Şu pul synagyndan geçip bilmeýän adamlar hökümetde otur şu wagt. Asnawy şoň üçin korrupsiýa ol bul wesýa. Ine aktivistlerin arasında da pul synagyndan geçip bilmedik adamlar eýlikden, ondan tenden menden akça jüje bolup görünýändir. Hiç ilek manysy ýokdur. Geplese diňe PR üçin gepler. Özüne PR, gur awray gazanmak üçin gepler bu zatlary. Asamam jeli özü geçip bilmedi şu PR nemeden, synagdan, pul synagyndan. Geçip bilmediler. Ýok. Ýüzüň sesinde däl aýtdyk, adyna aýtdyk, eden işine aýtdyk. Men näme? Bu aktivist o dip, bu men dostum o dip gözüm jok bolsam meniň Gurbangulyň tapawdym näme, ha? Näme Gurbanguly bilen ok ministrleriň edýän ogurjukly jümürlerinden habarsyzdyr öýdýän. Habarsyz däl ha. Hemme zatdan habarly. Gözüm otur çünkü özüne gerekli adamlar olur. Saklap otur. Ýöne gerek gel wagty hemmesiniň hem aýbyny açanna pul görkezýändir. Ina plança pul urlapdyr, ina jaý alypdyr, maşina alypdyr diýip şonu görkezýändir. Häzirem bilýär hemmesiniň haýsy ministriň näme boku at judo bilýär watandaşlar. Onuň menem şonu ýalak öz aktivistlerimiz o bular diýip
Edil pul meselesini, hak hukuk meselesini göz yumsam menin şolardan tapawdym näme? Aýdyň hani. Elbette keyif alamak bu zatlar görkezmekden ýöne gynanýan geçdi de şu zatlaryň başymyzdan. Görkezdiler de, şular görkezdi de, men nädeýin? Şular görkezdi de, şular go adam bolmaly da. Bir de adamçylyk etdik, eli tuttuk. Ziyanam yine bize verdiler. Hem pul taydan, hem maral taydan, hem gaytam edýänim ýalyňy şo aslında men gaytarıp bermeli, wagtyna diýmediler de gaytam çykdylar da Nuri şägel maşennik. O maşennikler, indi maşennik diýe. Maşennikler. Öz maşennik pul alan öýdi, bermeýän öýdi, gaçyp gören öýdi, bir de maşennik diýer awdy. Erkek bolsan gelle näme dedim, aýtdy ha, nirde maşennikli edenim, aýtdy ha. Ýöňe baha kipir diýip bir wady, olam men Polşaga gaýdamda 4-5 adamyň pulunu alyp Polşaga gaçyp gitdi diýipdi. Hani çykda görköz diýdim, suwd etdik, kim alypdyr, näme üçin görközen ok? Ady näme, hani tanaýyna menim kim aý olar diýdim. Olam ýitip gitdi. Diňe bu katjalar görülmesi, görüpler bir tapar. Neyse ya, aman, dogry aýdýan pulumdan geçäýin näýin ozy. Suw çäýin näýsine bir stakana. Bir stakan suw çäýin näýsine, näme vatandaşlar? Yok be, uçtu gitti bir bardak soğuk su içtik diye etdiler. Oy, can sene mi alırıp görmün? Sen kim alırdın ho? Senem Kerim bilen Murat Razağa vur diyeyim yani. Bolsa dinge şolardan vorlay başka nirden olsun. Neyse. Ha, Nur Murat aldı mı? Ay Nur Murat. Nur Murat da menden amallı bir 200 olur. Ona men bir iş çağış veripdim da. Şu aeroportun Türkmen Hava Yolları Agentvasy yapık da o wagt. Şoňa diýdim, plakat gelme diýdim. Puluna muratdım goýrula. Plakaty çıkarttırdım, suratyna muratdım. Plakatyň suratyny çıkarttım. İki dilli yazdık. Türkçe, biram türkmençe, İngilizce de wardymay. Bu aeroport halk üçin yapıktır, öz yegen ve garnaşlarım üçin açıktır diýen bir lozung yazdıkdanym 3 tille koyup bir yarım metre, 1 metrelay. Şonu yelmek gaýtmaly, biram surat almaly da şoň aynasyna. Surat alyp maňa uratmaly, onu şonu başarmat da. Gipleýär, metrap, men aýdýan ay bir sapar gyssadym muny. Hani bola eda diýip. Onuň bulan men hemen ýasadym, men näme etdim? Men ha gidip barýan. Men ha bardym. Men ha girdim. Ay bizi polisiýa tutdu, plakatymyzdan aldy. Ne surat var, ne video var, ne delil var, polisiýaň tutanyny var arada. Soňam çykdy, meni ýamanlap gör. Däliler bolan kelleti gidip gelme. Edil direlişýär şo. Direlişem Nur Murat adam ikisiň birde atşon. İkisiň hem kelleti gidip gelipdir. Bolýar ey vatandaşlar. Can sağlygyňyz. Sağlykda görüşeliň. Mert bolsalar gelerler, hem torarlar, hem gepleşerler, hem ha efir. Mene göremok efir açyp oturanlaryny halkyň arasynda. Hemmesi YouTube'a düşdiler çünkü YouTube'un bilýäňi da barıp komentariýa ýazýan bolan komentariýa mam görünen noktaja. Şonu ýaly blog edipdirler. Komentariýalar, mam poziýalar. Onuň näme bir de şu taýdan aýtmak düşýär da. Olaň özleri gelýär. Näme diýýär kadi. Efire girmenjik dinläp oturýarlar, o ýokardan men bilýän aglar, tanýan aglar. Efire girmenjik balkonda oturýarlar. Maşennikler. Maşennik da çünkü berdik pulumuzy, ýerimizde da alyp bilmedik. Olmasa dost kömegini etdiklay. Dost kömegini etdik ýani. Maşgalamyzdan öňe sürüp öýümüzi ýibermän şolary uratdyk şo puly. 500'ler pijam uğradım mokmen öýüme. Uğratsam 100'den 100 ya da 200 uğratcan. Bulara 500'ler berildi.
Maşgalamyzdan hem öňe sürüldi. Soňundan hem çykyp tökme atýarlar gaýtan. Maşennikler. Hey bolýa. Çağalar geldim ýanyňa. Çağra, assalamu alaykum. Ýok, keniden bilen ok. Owa, aýny men özüm gidäýmesem Türkmenistana tarap. Başga çykar goýan oklara özüm gidäýmesem. Owa, gatyr sag bolsun. Owa, kömek barnam alybildik kemmek işden. Owa. Bärdek problemam meniň syýasy meselem bilen zazyaşka beren ok. Men şu Polşada ýitiren wagtym birazjyk ýalňyşrak gitirdim da. Polşadan alarsym kakdydım da. Aslında seretsem men Polşadan bärgem gelmeli. Allah gönü izime gitmeli aslında bolyn. Gahar melyan ýeri. Bizem bir kakada netijesinde bir maşgalaň eýesi kararlar öz başda galyp bolan ok her wagt. Jogapkärçiligimiz var. Ekrana tırlap görenler ýaly sallak bolsadym başgarak hereket ederdim men. Bolýa, can sağlyk bolsun gowalarla hemme zat. Bilýän gitsem alýanlaryny garaşyp dururlar bilýän. Men tagam gitsem hemme zady alýan kelläni ete galyp gidýän. Kefenim giyip gidýän var, men olar bilen olur bilen tanaşyp durmaýan, adym etmeýän, ýa olur men alýan ýa-da men olar alýan ikisinden biri bolýar. Başka bolan ok. Madarlyga da ýazarsyňyz zaha. Biziň üçin görüşip bölüp gitdi diýip. Birden şonu ýazat bolaýsa. Bu ara men lar ýadym ötçe ekranym çuw waranky boldy. Sal. Oy. Nesibeden gelirler inşallah. Barıp iş içen. Bakın. Seňe edäjegiň şol. Nesibeden gelirler inşallah. Salamu alaykum, aleyküm salam. Görüp okumadyklar. Soň aýdýaňyz ýazdım okumadyň zat diýäňiz görmesem memetmeňiz. Kän kommentarlara gözüm ilen wagt okuyan. Особо внимание берем Moktaray. Öňden bäri enlik bolup durşol. Başta çykaýamyzda bize töhmet baryny atýardylar da şoň üçin özüme şon ýalak häsiýet edinipdim. Okumalylar, görmeliler diýip. Şol endigem galypdyr. Şoň üçin gözüm ilen wagt okaýmasam. Boranly watandaşlar, sag bolun. Günem ýaşyp bar ya. Gülýaly howanyň, gülýaly teýwatyň hödüýürini göreýin. Täzece alan 40 eurolyk weligimde. Hawa. Öňkü weligim mundan mardan biliberiň oň bahasy näçe? 5 euro bolýam ka 5 euro da bolanok. Honyalardan öňkü gellaga beren weligim. Boranna sag bolun. Salykda görüşeliň. Gitçi aşem meňde. Şappi. Давай. Bolýa.